Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahdeh ve salatu ve selamu ala men la nebiyye ba'deh ve huve hatemun nebiyyin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd a'udhu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bela men esleme vecehehu lillahi وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون صدق الله العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Eziz musulman doganlar Biziň aýdyp berjek zadymyz dini yslam barasynda dini yslamy tanytmak we dini yslamy amal etmek barasynda we dindarlyk näme we dini yslam siz bizlerden nämäni islidur we näme işleri etsek biz dünýä we ahyretde kämýap bolarys We aýtjak sözlerimiz hem Pygamberimiz Muhammet Mustafa sallallahu aleýhi we sellemiň mübärek hadyslaryndan we Allanyň päkize we mübärek kelamyndan alynan manalary sizlere inşaallah ýetireris. Pygamberimiz Muhammet Mustafa sallallahu aleýhi we sellem Siz bizlere garşy dini tanydyp aýdor, Ed-dinu en-nesiha, din nesihatdyr. Nesihat manasy haýyr islemek, gowulygy islemek, özlerimiziň gowulygymyzy islemek we başgalaryň gowulyklaryny islemeklige din diýip aýdor. Aslyndan dindarlyk gowulyk bolmaly. Anynda gowy boljak adam näme işe etmeli, näme işleri etmeli? Allah tebarek we taala Kurany Päkde tört işi, bunýady tört zady görkezip goýan, şahalary köp. Ýöne şu tört işi ýerine ýetiren adam, inşa Allah ol dindar bolar. Sure-i Wel Asrda aýdar Allah tebarek we taala, A'uzu billahi mineşşeýtanirrajim, Bismillahirrahmanirrahim. Wel asr, kasam asyrga, kasam zamana, innel insane lefî husr. Bişek, şek we şübhesiz ynsanlar näkamlikdedir. Ynsanlar betbagtçylyga garşy gider, şul yzda aýdyljak tört işi etmeseler. Ol tört iş näme? Illa Illellezine amenu we amilussalihati we tewasaw bil hakky we tewasaw bis sabr. Meger, şul aýdyljak, şul aýdylan Kuranda aýdylan tört iş edenler hetmen kämýapdyr. We olaryň owalkysy amenu iman getirsinler. Ýa iman getirenler. Musulmanlar, owal wagt bir adam kämiýaplyga garşy gadam goýjak bolsa iman getirmeli. Iman näme? La ilahe illallahu Muhammedur Rasulullah. Munuň dogry manasy imanyň şundan ybaratdyr. La ilahe illallahu, ýagny ýokdur hiç hudaý bir Hudaý Tagaladan başga. Ýa Allah, bir Sen ybadata laýyk. Sen bizi ýokdan bar eden. Biz Saňa iman getirors. Sen nämäni bize garşy buýursaň, şo buýrugyňy ýerine ýetirjek diýdigimiz bolar. Muhammedur Rasulullah, Muhammet aleýhissalatu wessalam Allah Taalanyň iberen pygamberidir, ynsanlary hidaýat etmeklik üçin, ynsanlara Allanyň dinini öwretmeklik üçin iberen pygamberidir. Muňa iman getir ors Muhammet aleýhissalatu wessalamyň Allanyň pygamberidigine we onuň Allanyň bendesiligine we mundan imanymyzdan Muhammet aleýhissalatu wessalama iman getirmeklikden matlap şy, Allah tebärek we taalanyň emrini Hezreti Muhammet Mustafa sallallahu aleýhi wesellem nähili edip berjaý edip ýerine ýetirmekligi bize öwretse, şu Muhammet aleýhissalatu wessalamyň öwreden şekili ýaly edip bizler şony ýerine ýetirip ýetjek diýdigimiz bolar. Hezreti Muhammet Mustafa sallallahu aleýhi weselleme Allah tebärek we taala her bir işleri, her bir emirlerini. Ýa peri Jebraýyl alaýhyssalatu wessalamyň wesilesi bilen, ylham bilen Allah tebärek we taala oňa öwreden. Muhammet alaýhyssalatu wessalam hem bizlere şol şonuň tarykasyny siz bizlere garşy Allanyň emrlerini nädip berjaý etmeli bizlere öwredor. Ana iman şundan ybarat. Bizleriň şu Lä ilähä illallahu Muhammedur Rasulullah diýip şuny kelimämizi gaýtaryp we şunuň manasyny bilip iman getirdigimizden matlap şu Hudaýa saňa wäde edos, wäde etdik. Hiç wagt seniň aýdanyňdan çykjakga diýenimiz munuň. Munuň bul mefhumyny Allah tebärek we taala Sureýi Bakaranyň 112-lenji aýatynda aýdar, Bela men esleme wejhehu lillahi. Hakyky imanyň manasy şuldur, men esleme. Adamy ki teslim etse, tabşyrsa wejhehu öz ygtyýaryny kämilen lillahi Allah tebärek we taala. Imanyň manasy şi, Ýa Alla, men öz ygtyýarymy Seňa we Seniň pygamberiňe tabşyrdym. Sen nämäni buýursaň we Muhammet Mustafa sallallahu aleýhi we sellem bize nämäni buýursa, şony etjek we şony ýerine ýetirjek. We nämeden, Ýa Rabbim, Eý Huda, Sen meni gaýtarsaň we Seniň pygamberiň bizi gaýtarsa şu işi etme günä diýse we ol işi hem etjek däl, terk etjek diýen manamyz bolar. Şeýdip Alla bilen pygambere özümizi kämilen tabşyrsak we haýsy bir buýrugy ki Alla bize buýran şony hä şol buýrugy janymyz bilen kabul edip ýerine ýetirip etsek ana bi imanyň manasy şol bolmaly. Ura at men iman getirdim diýen bilen at bilen ynsan kämil musulman bolup bilenok. Egerçi Allanyň buýran buýrugy, Muhammet aleýhissalatu wessalamyň buýrugy bizleriň nebsimiziň hylafyna, şony edesimiz hem gelenok, ýüregimiz islänok käpirlän kä buýruklarda kynçylyklar bar. Jany pida etmeli wagty bolar, maly pida etmeli wagty bolar. Ýöne bizler öz haýyşatymyzy terk eýläp, fakat we fakat Alla bilen pygamberiň aýdanyny tutup, şoňa garşy, şul Alla Tagala bize buýsa bazy wagtda janymyzy şonuň ýolunda bermeli bolar, bersek, ra şoňa garşy ragbet edip höwes bilen we Muhammet aleýhissalatu wessalam gep bilen buýrar, malymyzy fida etmeli Hudaý ýoluna garşy. Malymyza hem fida etsek, ana bi imanyň manasy şundan ybaratdyr. Onsoň biz şeýdip wa'de etmeklige iman diýilor. Wa'de edenimizden soň yzynda aýdar, Wa huwa muhsinun. We şol wa'desine wefa edip, amaly salyh etmeli. Wel-Asrda-da ikilenji jümlesi Amenu illellezine amenu we amilussalihat Iman getirdiler, musulman boldular we amaly salyh hem etdiler, ýagşy amallary, ana ol kämiýapdyr diýýär Allah tebarek we taala. Aslynda Kurandan indi bildik siz bizler Kurandan şi amaly salyhyň nähili möhümiligi, imanyň nähililigini tanadyk-da, iman sydky dil bilen Allaha Wada etmeklik, Ýa Rabbym Seniň buýrugyňy Muhammet Mustafa sallallahu aleýhi we sellemiň bize öwredeni şekilde edip, ýerine ýetirip etjek we gaç diýen zadyňdan gaçjak, etme diýen zadyňam etjek däl. Egerçi Seniň buýrugyň biziň nebsimiziň hylafyna bolsa hem şony etjek diýip wada etdigimiz bolar. Yzyndan soň wadege wepa gerek. Pygamberimiz aýdar ahyryn, Wadesine wefa etmän, wada hylapçylyk etdir onuň imany kämil däldir. Ol munafykdyr diýip. Indi wadege wefa etmek amaly salyh. Amaly salyh näme? Amaly salyh. Özlerimiz Allah tebarek we taala Kurany Päkde bize buýrar, namazyňyzy okaň. Namaz Allanyň buýrugy we onuň okulyş tarykasyny, okamaklygynyň düzgünlerini Muhammet Mustafa sallallahu aleýhi we sellem bizlere öwredor. Jemaat bilen oka. Huzu, huşu bilen oka. Huzury kalp bilen oka. Allah meni görüp dur. Erte kyýamat gününi menden şu namazlarym barasynda soraljak. Allah meni görüp dur. Häziru nazyr, nazyr diýip, şu rakam yhlas bilen. Namaz okymaly. Näçe içinde farz bar rükün diýilor, daşyndaky farzlaryna şert diýilor, şulardan birjigini goýagaýsaňyz namazyňyz bolanok, şul içindäki daşyndaky farzlaryny ýerine ýetirip, wajyplaryny ýerine ýetirip, sünnetlerini ýerine ýetirip we mustahaplaryny ýerine ýetirip namaz okymaly. Muny Pygamberimiz sahabalara öwreden, olar tabiinlara, ondan soň olar tebe-tabiinlara, şeýdip bizlere garşy şährak ýol, päk ýol ýetişdi. Şeýdip bizler namazymyzy ýerine ýetirip okymaly. Rozamyzy tutmaly aýdyşy şekil ýaly. Rozamyzy hem tutmaly. Her wagt Allah bize mal berse, malymyzyň zekatyny hem bermeli. We her wagt şu Beýtulla Şerife gidip geler mukdar ýagdaýymyz bolan suratynda we hem bize nobat ýetse haja gidip gelmek hem, baryp döwletden nobat alyp, şoňa gidip gelmek hem farz. Bular Allanyň buýruklary we şunuň şekilli başga buýruklar hem bar. Allanyň gaýtaryp goýan zatlary bar. Gybat etme! We la ýagtab! Eý, musulman! Men iman geltirdim, getirdim diýeňden soň, maňa wada etdiň sen näme buýrugy bolsa Allanyň etjek we gaç diýenden gaçjak diýdiň. Gybatdan uzak bolawer, gybat etme diýip. We gybata gulak hem salma. We ili masgara etme. Ili oýunjak däl seniň. Allah tebarek we taala mundan hem gaýtaran. Weýlul likulli humezetin lümeze. Allah tebarek we taala aýdýar, meniň azabym başyna nazyl bolsun, heläketçilik bolsun ol adama ki, Merdimleri, lümeze, dili bilen yzyndan gybatyny edip, onuň abraýyny döker. We ýa hümeze, gaşy bilen, kirpigi bilen agzyny gyşardyp, başga musulmanlary masgara eder. Bulary nirä taşlajak diýýär Allah tebarek we taala, Leýunbezenne fil hutamah. Bulary şo jähennemde bir hutama diýip duran bir Allanyň ýakyp goýan kalplary eridip duran oda garşy taşlajak sizler musulman doganlaryňyzy gaşyňyz bilen agzyňyzy gyşardyp kirpiňiz bilen gözüňiz bilen masgara etseňiz we ýa diliňiz bilen onuň ýüzüne garşy yzyndan aýdamok ýüzüne aýdon diýip bir güýjüňiz ýetdirona garşy Ýa gudretiňiz sebäpli, ýa bir başga bir zoruňyz sebäpli güýjüňiz ýeto, yzyndan aýdanok, ýüzüne aýdor diýip bir zaif musulman doganyňyzy şeýdip agyrtsaňyz ýüzüne gep aýdyp, ýa yzyndan gybatyny edip agyrtsaňyz, sizleri hutama taşlap goýjak. Şo sebäpden mundan bizler hatman saklanagaýmaly. We ýa sizler gudretiňize ýa maly-surwatyňyza guwanybam, başgalary özüňizden pes bilip, şu malyňyza buýsanyp, gudratyňyza buýsanyp beýlekilere garşy masgaralasaňyz ýene hem jähenneme taşlajak diýýär Allah tebarek we teala. Ýagny yzynda aýdar, Ellezî jema'a mâlehu we addedehu ýahsebu enne mâlehu ahlede. Olar iki malu surwaty jemläp durlar. Ýa şunuň özi, şu rakam edip ony gije-gündiz şu malynyň fikrinde sana durlar. Hatda mala muhabbet etmekligi şu rakam bir kalbynda jaý alar, olaryň özi ýahsebu enne malehu ahlede. Haý şu malym meni Dünýada hemişelik meni şu rakam başy belent, abraýly, izzetli, gowy şatlykda ýaşatjak malym diýip güman ederler diýip, Allany käbilen ýadyndan çykarlar. Bularam şo hergiz bularyň bek duran pikirleri dogry däl, kellä, bular bir galat ýoldadyr, leýunbezenne fil hutame, hatmen bular şo jähenneme taşlanar diýip. Eziz musulman doganlar, bi Sure-i Hümeze egerçi käfirler barada nazyl bolan, ýöne Kuranyň nuzuly, käkä aýalaryň, suralaryň nazyl boluşlygy has, ýöne hökmi am bolmalyda. Biz adymyz musulman bolubam, şul käfirleriň üstüne waid aýdylan, Ters işleri adymyz musulman bolup durubam etsek pes şol azap biziň başymyzada gelagaýmaly şo. Garaň indi aslynda aramyş. Aslynda iki dünýäniň abatlygy şu dindarlykda bolmaly. Şekili bizi işi etmeli bizler hatman özümizi yslah etmeklik üçin iman amal salyh bir endaza şükür açyklap aýdyp berdim. Yzynda aýdor we tewasaw bil hakky Başgalara hem şy hak ýolda ýöräp özüň amal edorsyň eý musulman dogan iman getirdiň gybat edeňok masgara edeňok ili iliň hakyny iýmeli däl süýthorlyk etmeli däl gybat etmeli däl namazyňy okadursyň rozaňy tutorsyň haja gidip gelorsyň zekatyňy berorsyň hemişe şy haýyr ýolda. Bekiş seni näme etdi? Özüň indi özüňi yslah etdiň. Bulam seniň kämýaplygyňa sen meniň kefaýet edenok diýýär Allah Taala. Ve tewasaw bil hakky. Sen haýyrha bolmaly dindar boljak bolsaň. Musulman boljak bolsaň din nesihat diýdi. Din haýyrhalyk. Özüňä şükür şikamaly etseň eý musulman doganym sen kämýaplyga Girip başladyň, kämýap bolarsyň. Ýöne başlaryň hä başgalaryň hem şu kämýap bolmaklygy üçin, dünýä we ahyrediň abat bolmaklygy üçin we tewasaw bil hakky ýene iki sany iş etmeli. Şu hak ýolda ýöräň diýip öýlekilere hem sargamaly. We tewasaw bis sabr kynçylyklara sabr et diýibem sargamaly. Siz bizlerem başymyza garşy. Allah tebärek we taala her hili kynçylyk getirse, imtihan üçin bu dünýä, oňa sabyr etmeli, beýlekilere hem sabyr ediň diýip, şol sabyra garşy çagyrmaly. Sabyr näçe kysym bolar musulman doganlar? Biri sabyr alat taat, Allanyň buýruglaryny etjek pilleňem köp sabyr etmeli. Nädip sabyr etmeli? Ertir ir bilen turda namaz oka mesjide git diýor. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem kyýamat gününde ýüzüňde nur bolup seniň pul syratdan geçmegiňe sebäp bolar gowy bolup ýöremekligiňe abraý izzetli bolmaklygyňa diýor. Ol nury hasyl etjek bolsaň ertir ir bilen turda jemaata git. Gyş aýynda gijeler sowuk, wagtarak turmaly gitmeli uramaly. We tomus aýlarynda gijeler kelte, ukyýa jyda süýji. Ana şul ybadat etmeklik üçin ukudan turmaly sen, şuňa-da sabyr gerek sabyr et. Haja gitseň 40 günläp ýa näçe günüňki şo taýda şo faraýyzlary eda etmeklik üçin. Arafa dagynda durmaly, Beýtulla şerifiň daşyndan aýlanyp towaf etmeli, Safa-Merwä gitmeli, şeýtana daş atmaly, köp bir pyýada ýöräp, zähmetler çekmeli. Hatda aýagyň astynyň imkany bar, derileri düşse gyzgyň elinden. Ýöne musulman dogan, Hakyky din yslamyň buýrugyny tutjak bolsaň, wada wepa etjek bolsaň, şu ybadatda başyňa gelen kynçylyklara sabyr etmeli. We sabyr ala taat bolar. Ikilenji sabyr alel ma'siýet, günaha sabyr etmeli. Gybatdan saklajak, saklanjak bolsaň musulman dogan, Şeýtan waswasa salyp baror, nebsiň aýt diýip baror. Mukaşifetil kulub diýen kitapda gelen şeýtan şu gybatkeşiň agzyna, dodagyna garşy bal çalyp durarmyş diýýär-de. Şony süýjedip durarmyş diýýär. Sen şol gybatdan saklanjak bolsaň, ýürek et diýip dur şony nebsi şeýtanynyň özi. Şoňa sabyr edip terk etmeli. Seň aýdanyňy etjekkä Hudaýyň aýdanyny etjek diýmeli. Ýa bolmasa, söwdada garşy, ýalan sözle, kasam iç, malyň üsti-üstüne taryp et. Almadyk bahaň, bir zady 5000 alan bolsaň, on müň aldym diýip kasam etdäniň, on bir müňe alar. Ýa bolmasa, şu kemini ber diýseňem, näçe müň paýda galar diýip, şeýtan şu waswasany saňa salyp dur, nebsi şeýtanyň özi. Muňa sabyr etmeseň aýdanyňy etjek däl. Dost dogryňy aýtmaly. Näçäni aldyň diýse, ony aýdasyň gelmese alyň bahaňy şunça alsaňa berjek hoş bolsaň al bolmasa almagaý diýmeli. Bi taat, bi sabyr alel ma'syýet bolady. Günaga garşy teşwik edip durka şeýtan, ýa nefsiň, şony terk etmeli, şoňa sabyr etmeli. Üçülenjisi, sabyr alel musybet, başyňa bela gelor. Allah malyňy birden alaýo. Ýa birden janyňy alaýo. Ýa merizlik beraýo. Bu taýda siz bizler hiç çyzykdan çykmaly däl. Sabyr etmeli. Bu bir musybet Allah tebarek we taala getirendir. Munam imtihan üçin. Her kim Hudaý üçin sabyr etse, Allah taala bir zadyny şonuň imtihan üçin alsa, hetmen ondan gowragy berer. Onsoň şulara sabyr etsek, biz özümiz-ä sabyr etmeli amal salyhyň içinde, başgalary-da şeýdip sabyr et diýip sargamaly. Ana, bul biziň dinimiziň islegi näme boldy? Özümizi gowy ýola salmaly, şeriata barabar edip özümiz ýörimeli we başgalaryň hem şu dogry ýola girmegine sebäp bolmaly. Bir musulman doganymyz gelor biriniň gybatyny etjek, bir musulman doganynyň abraýyny dökjek. Oňa kömekleşmeli däl, ony diňlemeli, sen pylandan näme üçin giläň bar, şu rakam, şu rakam diýip aýdar. Sen ogul, eger, şo aýdan nemesi, bir nefsany zat üçin, ýa başga biriniň ortada şeýtanlygy üçin bir dogandan biri betbur bolanyny oňa düşündirmeli. We tawasaw bil hak etmeli. Doganjygym, sen muňa galat düşünipsiň. Yzyny derňäp gör, hatda ýa özi melamat bolsa sen melamat ahyryn. Näme üçin şişe dostuň diýip, ony hak ýola getirmeli. Haka dostuň, sen nä ondan kemmi? Bu biziň wezipämiz däl, musulmana ýaraşjak zat däl bi. Ol kimiňki? Şeýtanyňky ol. Şeýtan ol tijäp elinden tutup jähenneme äkido. Min minel jinneti wen nas diýip, Kul auzu bi rabbin nasda gelor ahyryn. Şeýtanlar iki kysym bolar, jyndan hem bolar diýor, ynsandan hem bolar diýor. Şeýtan iki ynsanlary jähenneme tartor. Şeýtan iki ynsanlaryň wujudyndan, kalbyndan şu imany çykaryp äkitjek bolup, imanyny ogurlajak bolup dur. Her bir ynsan hem şu wezipäni edaýsa, ony hem Allah Tagala aýdar, sen hem şo şeýtanyň wezipesini etdiň, şolaň jümlesinden bor el çekmeseň diýer. Şo sebäpden siz bizler näçe özümizi oňarmaly, yslah etmeli, dünýä ahyretimiz abat bolar ýaly işletmeli we başgalary hem şo ýola çagyrmaly we şo ýolda garşy öňe gitmeklik üçin kömek etmeli. We şol bir musulman doganymyz öňe gitse begenip, guwanyp, hakyna doga edip, hemişe şony hemaýat edip arkasynda durmak bilen bolmaly. Ana dini yslam şuny öwreder. Dini yslam hiç kimiň zererine kaýyl däl. Şol sebäpden siz bizler asly dinimiz haýyr-halyk, asly dinimiz kämýap ýolda ýöräp we başgalary çagyrmakdyr. Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.